sus barmak bilen gorkazan maňa tus. Emmeňe da salam, oglanlar, gyzlar, gowmagdaýlaryňyz janyňyz sagmy. Bugun 11 aýyň sultany bolan orada aýy ýetip geldi. Her biriňizi gutlaýan, hemmeňiziň okan doga dilegleriniz, tutan orazalaryňyz kabul bolsun, berjek sadakalaryňyz kabul bolsun. Bugun söz berişim ýaly abzorda jutur lichna jutawrlyň içinde iň gowsy men pikirim bu. Oja men onu tarıp gardım şondan aýdýan. Ve öz abzor eden maşinamyň içinde iň bir alasym gelýäni Jutawr T2. Hayır Rammstein Derdince bir focus Episyene az gibi focus Jangetmen şuwa erkin büyüde Düşünürüp durna neki life'in Amini gör Amini gör Amini gör Amini gör Gaydın tağman Amini gör Armanmam yok elimde Armani koynuk Almayanın qowyunu gadı qawluq yanıyor Gözümem qızıl görünen o gözü Bizinki dinge yaşılağım Gitsek olyaqda sırağı Balık Balenciaga layık qağıp daşımağı Pullar bir-birine dolanan gellik sushi barı Abzor eden maşinin özün alırdın mı ağam deyip aýjaňyz da şol bahasına degýäm deyip gönü iminni şonu görösi gelýänler gönü şu ýerde öçürüp bile wizaty bahasına degýä hawa alardım. Mesele yok maşina. Yani test ettik. Men size şu ýerde suratlaryny goýaýyn. Elbette siz onu wizaň soňunda görersiňiz. Sebäp birinji test etdim. Ondan soň abzor edip oturdum. Bu gedekdenem üçin o nedenimi sebäbem bu maşin täze intak Türkmenistanda bir sana adam sırp gördüm kadyp pikir edýän. Menem sırp görmändim. Şoň üçin lichna özüm sırp görmeli boldum. Hemem abzora taýinlanamda eýlik blogerlarda sertdim, daşaryz blogerlary. Diýen zatlary var. Şu maşynyň korobkasy gyzýa beýge çykanda diýip şu palçygy gumy sürenler. Bärde o mesele çözülenler. 8 skor 260 atym güýçüdür bärde. Russiýan rynok üçin edilen model däldir. Bärde bir açyk ütköşürek bir has kachество we gymmadydyr. Russiýan içine edilen modeli şu Jutawr T2, Jutawr tapajak näli diýesiňiz bolsa, näme Jutawr diýen käwat Jutawr diýen. Russiýan rynok üçin edilen modelle korobka gyzýa. Size meslensiňiz palbon bu maşinlarda gyzyklanmansynız. Şu palçykda zatda dağa sürenlerine korobka gyzy diýip. Men ýaňy sürdüm, terhlep çykdym, menkide çykmady korobka gyzýa diýip. O zady täze funksiýa goşupdyrlar, basýan, pastian ventilator işläp durýar. Motorum gyzanyp korobka da gyzanyp. Bize gyzak bilmedik, galandan siz satyn alyp barlak gören köýtenlerde. Hem üçin bular ütköşük, herse bir zat, herse bir maşin däme diýjekler üçin. İkisem bir zatdır. Ütköşük zady bul tünin gedilen. Siz isteseňiz şuňa alam edip bolýar, isteseňiz ýok, edil zavodskoy gelişi alam edip bolýar. Diskalar ütkä bärde, aşagyny bir açyk ütköşük renk etdiler, gören bolsaňyz bärine gara plionka emlenli, tünin gedilen bu. Asla zavodskoy gelişi şuňa alak. Öňüň ablitsovkasyna buny oňa geçirip bolýarlar ýa başga özüniň kyba onu prosto oňadanlyk üçin oglanlar öz üçin taýinlady. Bu bolsaňy edil zavodskoy. Birinji häzir zavodskoy test edýär. Men size häzir birinji zavodskoy görkezden geliş näkilek gelýär. Ondan soň bu näzir sürüp görelim. Aňarkyn bolsa oja sürlüp berler näwala. Aňarkyn oja näme sebäp bolýar. Şoň üçin aňarkyn test etdiler. Maşiny saýlamyzda ilk bilen güneşni wida serjäs daşwidni. Daşwidni özüňiz baha berin. Mene gatawdan gördüm. Jutawrlyň içinde iň ogadan görenmem şu. İlk men aňarkyny gördüm da, aňarkynyň gedler has gowurýar. Ol podveskada başgadyr. Has uly tigir, amortisatorlar zatlar başga. Bu pesräkdir ünseren bolsaňyz. Kiçik ýöne gowurmuş olurda tisat ütgän ok. Öňkü Jutawrlyň halamayanyň ýekece sebäbi bar. Şol bir zat. Haylandıram şol Jutawr X70, X90 şolar 1005 saýlanan kiçil. Bu bolsa saýlan ýaseredin. Häzir şäherde ýa-ni bir aýlanyp görse, hemmeksi bir seredýär. Mercedes geçip bara boýama, geçip bara oňa hiç kim serdanok, biz geçip bara hemmeksi bir seredýär. Ol 7-njiler çökürüp tehile sürýärse, üns çekdirme üçin. Ana şoň ýal, üns çekdirmäni isleýänsiňiz, maşin siz üçin. Hemem gowzady. Bezdaroja nirde gitmeler var olsa, mesele yok. Türkmenistan'ın içinde Lüboy crossover. Ingo crossoverlar alıp
deňestirip bolýandyr. Geçijiligini, yumşaklygyny. Şuňa açyk pul çaşy, pul näser? Haladym, stilini jetipdirler. Sen jutur ýazgy. Şu jutur ýazgam ýan-ýandyr. Şunu halamasaňyz, ana oň ýalam edip bolýar. Isleýişiňe görä. Biram şuň halan zadym paworotnygy. Şu paworotnygy näserläňde. Serdin. Polny ýan-ýandyr görýän. Zapaskasy ýdynna, şuloň eýleksen badyr. Kiçik zapaska değil ya, yönü şu yerine bir kabinka var. Onu açmak biraz kıyınrak. Bunimiz ol değil. Bunimiz gönü öz zapaskası. Bul has kovu yönü eylekem zakar edip bolya. Düşünüyorsunuz mu? Eyleki 4 turşa olyar. Onu halayan olsan 10 yalık isteseniz 10 yalık tapağı yok. Şimdi bagajnik şu yerde, o bagajnik eserdin. Knopkada açılıyor. Knopkada açılıyor ve prisoska vardır. Ana. Öyle yapılır. Çala koyuyorsan olur. Knopkan bastırıyor, açılıyor. Şimdi inhalanladım bagajnikte serdin. Çüş açılıyor. Libalarda atkırvalıkaya gözlep, değişikli ayılap görmek gereken ama berde kofe, çay neyme koysun, stakan, veşilka, iş kasılyan. Berde dedil son yalak, berde de veşilka. Berde avarinli situasyada bolon ýagdaýynda çıkarlayan zatlar. Maşin oğlanlar üçün pikniğe ödeyene, şunu alayan, şu zady. Çıkaryan, ayağı var. Koydun stol bolýar. Stol gözlemek gerek. Pikniğe da gitmek üçün, çöle, kuma dağa gitmek üçün edilen maşina hakiki. İçinde 220 volt veren rozyetka da vardır. Yapılışına serdin. Çalaca şey deyip koyuyoryan. Öyle yapılır. Daşvidini gördünüz, inni içine eteceğiz. Şey deyip şu kapıyı açacağım olun, sizce ıyıdası üşendir, gördünüz mü? Sony audio sistema berde salonu vardı, ayrı kesşegindi. Salonga toğurdum. Edil bunayım da bizim brown salon. Ol bir kil gök, yaşıl, atak sizin isteşini de öyle, lüboy renk zakaret böyle salon tapağı yok. İnni berde funk çocuklar seyredin. Otla yazmasın. Notlanı. Ses yok hiç şeyli. Panoramamdan açalım. O odan olur yani. Funkça gatıken şu vaat maşinlerde gelen hem mi funkça vardır? Öyle yapalım. Panoramanı açmalı. O. Afgonda açık. Palasada açık. Öz kontrol eden. Rulu kızdır ya. Rulu isteyişin yer edip böyle serdin. Yenilecek. Komfortnet böyle ve sportivni da biraz gataya rul seve polnu basyan bu gayet gitmedi ali. Bize sportivnet sürüyor. Atak siz isteyişini de öğretip bolan. İnhalanda atlamın bir maşinna. İnhalanda atma maşinna güneşni bit de salon gat oğdan ormur. 4 burç serdin berde. Hemme dat görünüp duranlar. Ana şu renkte olsa da ha oğdan oluyor. Massaj siceni var olanlar serdin giriyan knopka ana ne hiledesin ele. Massaj külçad ettin. Ana raslabla aşağı gireli. Makkay. Şaşın gelmeyen ne? Maşinalyan öylönmek gerek o. Massaj bitti. Poldu. Rullo kanız massaj etti. Ben o gözünüzü yumulayanlar yatık kalay. Ben onu öçürüyor. Berde isteyişin ya renk edip bolya. Ondan sonra bakavoy zat hemme zat şu yerde sağlanıyor. Şu bakavoy halamadım sağlanışını. Bakavoyun şu yerde bir yerde koyun olsalar da has udobnu olurdu. Bakavoy ona seyredin berde. Şuna girip sağlamalılar. Aydana bir saniye institutta inmalı. Sığıl bir kitap okumalı. Bu monitoru düşünüyeceğim. Edil bize bir gün sürdük. Ütköşklarda düşünüp bilmedik. Materyallarına seyredin oğlanı. Kaçtı. Berde yine bir zat. Berde halacılık vardır. Bu diyalçet böyle kansener bär uflet böyle kolaňy suwuny tomsa bu diyalet böyle kaç saat erdin nähil zade takırdan ok gatygo kaçtı berde X rejim ma 6 rejimden başka çäge buz ýa palasa komfort ekonom ol rejimden başka X rejim ma şon basýan bolun hemme zat bolan eken. Ýa biz aňarkin süremizde bilem doktuk inni bilýäs ýöne X rejimiň barlygyny. Halamadyk zadymy
berde ruchnoy. Parkovka salen ruchnoy ýere her gede onun ýadyňdan çykýar. Öwrençip bolanok ana şol. Ne tarpedan kaçysan seredin oglanlar. Oğdanlygyna hiç söz ýok. Gaty oğdan ördüm. Hemme zat Travel Plus de o maşina hakyky turistler üçin hemme ýer gaýlanmaly bu maşina Türkmenistanyň. Serdin tarpedan kaçysan gaty gowy gaty haladym. Hiç ýeli ilin ýyzam galanok. Bir kir bolandy bildirmä, eli wapşa galanok görýäňizmi? Näme daýsen? Eli galanok görýäňizmi? Gaty gowy edipdirler. Halama tıkladım şu biraz kiçirek. Şu polnu olan olsa has goğulardı bilemok kalanam. Polnu olan olsa yönü berde kolonkalar koyupturlar audio sistem için. Biz pravodno zaryadka ba. 8 skor Tiptronic. Tiptronic'a geçirýän oğlanlar. Ondan soň rullodur. Na berdinden beýle geçirýäňiz, goşýaňyz, aýyrýaňyz. Şunuňyz. Охлаждение на бездорожье дип çykýar da. Şol постоянно вентиляцияны işlep durýar, gızmaz ýaly. Şol meselesini çözdü şu. Голосовой помощник ba. Serdiňne. Слушаю. Что ты умеешь? Это то, что я могу сделать. Например, ты можешь попросить меня позвонить. Давай музыку dinle. Послушай музыку. Алло. Слушаю. Поставь музыку. Я хочу музыку слушать. Короче, tak dolu zat etmedik. Ýöne şu ýerden goýup bolýar. Serdin. Şunu şey diýip goýýaň telefonjuňy. Şey diýip goýdun ha. Öçürdüň maşyny. Serdin. Возьмите с собой мобильный телефон, когда выходите из машины. Gördüňmi? Telefonuňy al. Давай telefonuňy al gitdi. Mелочный, приятный функциялар реально var. Gat gowurdum, maşynyň dizaýny gowurdum, maşynyň funksiýalaryny gowurdum. Hemme funksiýa ba. Näme funksiýa gerekse de, şolaň hemmesi şu ýerde ba. Häzir funksiýalaryny aýdyp otursam, oň üçin ara aýratyn zat etmeli. Maşyny alandan soň şunu öwrenmeli. Aý bir 2-3 güniňe gider o maňa. Berden şu wagt menem awrody telefonu düşünýän ýöne berde serawno gatken zatlar bar. Kansenerini ýa-ni işletjek bolup, pejini işletjek bolup, eýlek başyna iş boluklar. Öwrenmeli. Pavorotnik bakoýlarda daýanýar. Pamyat sideniýa ba, sideniýalarynyň dizaýnyna serdim oglanlar. Brown salon halayanlar üçin men özüme oň salony has oğdan gördüm de, ol ýaşyl. Häzir oňa geçelim. Yo munam görkezýänse de bu sebäp zawodskoy bolmalysy ýaly hemme zat. Oňa miçe zawodskoy bolmalysy ýaly. Ýöne daş ütken soň häzir görersen. Berde zonçik koýulýar. Hemenjik zonçik salynýar şu ýere. Zonçik durýar. Şu wagt şeýdi parlamak moda apşyfkasyny basyp. Şu ana men basýan seseden ok. Düşürden apşyfka. Seredin. Apşyfkan gaty gow kaçysyny etdirler. O dizayn idealny koja gelýär ibäri Alcantara derdin. Alcantara diýässäňne biz. Material gat priýatny maşynyň. Buny bilemok. Şeýle gow edipdirler. O X70, X90 Jetower daşyň muň ýanyna hissa. Ya men şunu gatyrıp gowurdum. Ya da bilemok. Ne ikisi dene geçeli. İkisi denese. Maşyn yumşak, dizayn gowurdum serdin oglanlar. Berde patstakanik, berde bocak salmana. Oğudan, gatoğudan, bilemok. Ben vara, Xitay maşyn muňa gowurarny eklen. Birinji gow emosiýa beren daşyňdy. Ondan soň X90 Plus. X90 am haladym ha. Ýöne bu has gow. Maňa bilemok. Bu X90 Highlander bilen deňeşdirende gowy mesele ýok. Ýöne häzir bizde Toyota diýerler. Diňe bilen ha. Hemmekşi Toyota diýer. Ýöne bu maşynam bahatna diýär. Inni men liçna öz alasym gelýän maşynam biri ol kaldy da şu Jetour T2 iýmenden. X70, X90 olaram gowy ýöne edil bir alasym gelýän zat däl. Bu iýmende Vineshnyň gowurdum bir hil. Bolup näle kamera meňzeýärmi, Range Rover meňzeýärmi. Ha o palbom bu dizayn ha, bular bir ýerden göçüripdirler ýöne. Her ýerden bir daçyk göçürüp gowda açyk çykartdyrlar. Abysny crossoverlaryň hemmesem giň bolýar, bu dar crossover mena bilemok. Materiallaryny şuňalyk Jetour Dashington
Bulan material has kowy. Bir ellerinde bir has kowda ellerine bir kaçtığını firmada ana şoňa alady meňde. Jutur X90 X70 olaram şoňa. Olaram kowy. Ýöne has. Men lista ötüklim. Sen ýalyň jytawrlygyň içinde haýsyn has kowy. Serden ýylan patsvetkaldyr. Svetkajak gatogonan gidipdir. Hep bezat. Bilen hem stil hem bir hil burtuay. Badar o maşina. Hem komfort hem bir o jeep bolar bir hili. Men vayen o hamirler şoňalyk. Şoňa meň dedip şonan bir hil oğdan aptırlar da özüňiz görýäňiz da mene näet düşünürjem bilemok ýöne bilen o hemme zady bolup duruş maşina hemme zatdan ýygyny aptyrlar izäl bir zat etdirler. Indi çünün kedilermede geçeli. Serdin kapyny açdyň aşakdan çykýançy. Bada edil şoňalyk anarkiyalyk zavodskoýal içinde maňam hisat ellenmedik. Biz bu maşinadir, biz darojaya gider, şonda görürsiňiz salon gatowdan ördüm mümkin men has owdan ördüm bilemok. Ol Brown oja görüp beren salonny şondan mı serdin sary gelýär, men ýaşyl bir üç köşükler mana men gowurdum, men salon has gowurdum. Ýöne siz isteseňiz Brown, isteseňiz münýalyk, isteseňiz başga renk edip bilýänsiňiz. Berde de edil şol funksiýonlar näme baý bolsa o maşinny şol burda in gof komplektasiýasy bu jytawrlyň her bir komplektasiýasy bar. Şu in gofsyr. Berde de edil ýankalyk oglanar serdin. O maşin mundan ýumşakdyr. Bu maşiniň pakrişkalaryny ses edýär. Eşdilýär özüňe de süremzädi görürsiňiz. Onda hiç ses ýok. Sebäbi zavodskoy däl, daýo pakrişkoýlar. O zavodskoy dady, zavodskoy oladary. Şoň üçin süremizde ses eşdilerine oňun sermen myň pakrişkalar ses edýän daýo pakrişka bolan üçin. Onda hiç ses ýok. Ol hem has ýumşak mundan. Inni aňarkyn sürk görelýän birinji. Häzir şäher içinde bu bolsa maksimum şäher daş üçin biz darojada sürelýär. Su filtrma diýmizde täze ýükler gelen rowlar. Naşunýaly grupa çistka bar. Edil bula suwy 3 san filtrden geçirýär. Esas goýulan ýeri kir maşin üçin, boiler üçin. Ariston olar. Köpüňizde bolýan mesele kir maşin üçin dykylýar. Ama şu meseleleri çözýär. Bulardan bir näçe görnüşler bardyr. Isleseňiz ýekesi boýup berýär. 3, 4, 5 näçelik isleseňiz siziň isteňizde görä bar. Başga ustanovka etdiren bolsaňyz da bize ýüz tutup bilýäňiz. Arkaň şu ýerde nomer goýjak. Remont edip bolýar, täzeläben bolýandyr. Remont üçin ähli zapçaşlar bardyr, su filtr. Ana şu görýän su filtrini zavod üçin zakaz edilendir. Siziň isteňizde görä sagatda 5 litrden 10 tonna çelini arasalayan su filtrler ýasagy bolýardyr ana şu nähleri. Beýle su filtri bardyr olanlar. Beý 7 san filtrden içire suwy. Lüboy suwy, tapaýyk lüboy suwy. Arçalym suýalar bolýar. Gowdady 1 ýyl garantiýaly ve 2 ýyl çelini garaşykly ustanowka etdirendiler. 5 vilayet her etrafda filiallar bar. Şu ýokarda görýän nomerini bilen jaňlaşyň, zakaz edin. Howpsuzlyk kriminaliyatdan çykaramyz. Häzir Aşgabatyň içinde sürk görýäsmyny. Bunimiz bilen çünük edilmedikdir. Ana çünük edilen aňarda muna häzir şäher içinde. Ýa-da audio sistemasyny görkezýän. Isgim bilen gurrajam eze etmedik kimem ýok. Ýene köpçüligimiz Audio sistemasyny özüňiz gördüňiz. Halama tıkladım şu yerde ruçnoya durya. Öğrenişmeli şonu. Öğrenişen olmasan mesele yok. Audio sisteması gatowy näder navigatorymyz bar. Men gel bilmeýänler üçin girýäs. Hiç ýyl doňanokdyr, telefon çatdyň bolly mesele yok. Arkaň. Bul has ýumşak. Häzir men uje eýleken sürk gördüm, onu görersiňiz, soň görersiňiz. Bu has ýumşak. Ýöne on proходимости bilen çünün gedilen o vid вообще дерзко даров хас даю правда да хисат olup durýar görürsüňiz siz oň ýanynda. Ýöne öz zavodskoýlardan sesem hayal içine gelýän pakrişkan sesi. Ya вообще gelen oktaja. Hemem ýumşak. Rulu bir hil 4 turç öwrenç bolanok. Eýlek abyşny rul sürüp öwrençýäňä, ondan soň muňa bir açyk öwrençmek kynrak.
Gatovu, şuma izolatsiyası mesele yok. İçine hiç ses gelen yok. Ana eyleki dayo pakrişkan süremizde o pakrişkan sesi eşitiliyor. Yani bununla hiç ses yok. Bir rolü şu 4 çolken uğraş bilemem. Gün iyidina parlamak kıyınrak. Onam elime uğraşanca yönü samolyot sürüp var yani. Asobino şu urmanitor bu yan biz bunu garank edip sürüp bileb dola istat. Dinimno rejime geçiren xalq odan oraya iberde yeni bir monitor vardır. 2 monitor var ki ya. Bir tane ulu, berde de speedometer duran ayrıca monitor. Seyreden kolunu palasan kontrol eden razgon over the machine. Machine crossover diye yerler bağdal çıkartıyor. Akyan pavarotikler. Akıp çıkan yani Lex'ten ne pavarotik şon yalak yönü ünlü pavarotik pol mudur? Hazır görkülen şu yerde sesleri gatovudan olaydı. Aşkavatın içinde birinci abzor yok, ikinci abzorumuz oluyor. Bananım abzor ettik. Ne verdi? Yırlı zaten köpekten yeteği. Oğudan yerlerden aylayası da Aşkavat özünüz aylanan yer olup. Ne yönümüzde de iyilik varyandıdır çürün getlerini söyledi. Çürün getlen haf oğudan. Böyle kaptalcığında lesince oylup durur. Diyorı bu da zavat koydu hatta o çürün getme uçuramazlar. Doполнительные платы diye. Sport rejime geçirdim şu an. İkilik motor abi. Kateret basmadan motorun sesi içine eşitilen o. Hiç ili. Atak işlerine motor hiç ili içine ses eşitilen o. Yani katı basan da o ikilik motorluğunu bilir ya yönü. İkilik motor şeyler oңortturlar. 260 atım gücünü berktirler. İkilik motoru 8 skor karobka bilen. Kaysa odan, mekme. Gar çalaza yatır. Köpek dağda. Katoğlan. Hazır biz Bekre ve Morda var ya, oğlanlar şu tayda yürütesiz üçün zapças sorayanız menden, qatıkan sorayanız, amatlırak zapças sorayanlar menden ve qatırak maşinin zapçasını sorayanız. Şu bizim barayan yerimizde hemme de hatta size görküdüyün, hemme zapçaslar bakalar mamatlı. Men adım berseniz, can edip yazıp tapacı, kaysi velayetten, kaysi şehirden mesele yok, can etseniz yazsanız, skitke dederler. Bananı abzor edemizde 20% skit kalıp tüm yadında düşüyor mu? Köpüğünü de mallığınız zapçaş yotaydan. Ak yolunku da o da. Bu kadar mezar görüyün, bar kuruluşuyun, palbom skit kadar. Neçe % vereceğim bilemem. Palbom bir de skit kalaymalı, skit kalalı. Ondan sonra görürüz. Ondan sonra açacak baramızdan sonra neçe % skit kalsam. Şu yerde durun. Karta, Tibet'in kartası Xitay'da. Şu kartanı anarda hiç kime ruhsat verilen yok diye. Eğer de şu yolu geçse maşin, şuna ruhsat verilen. Jitur T2 yeketek maşinden biri şu yol dövülmen geçen. En kıyın yolların biri şu. Ana, şunun için şunu şu yerde koyuluptur. Men yalı Vinodorожnya almayacak adamlarken. Ben almayan hiç vardım. Ama o Gogoryan eylek belki dedim. Yönü Vinodorожnik almayan. Highlander, RX, Gogoryan yönü mağa göre der. Beyik gören. Yönü imnu şu maşinle Vinodorожnik'i crossover birleştirdiler de mingiler maşin ettirler diye. Real olarak ideal maşin çıkarttırlar. Bunu Akyol pastayan açık. Numarlar dur şu yerde. Adreslerini yazayın. Can edin, Lüboyun gelip alıp test et bilyantınız. Arkayın test edin, görün, sürk görün, ondan sonra
almalı olsa zakat edeceğiniz alacağınız. Naliçi yok maşinden kıymeti zakat edilendir. Aslında köp vaat naliçi boluyor da maşin. Yani yok olayan yağdayında zakat ediliyor. Fotograf, ventilyatsa siceğine badır. Aytmadıkladım şu an aylanıp gördüm. Fotografını işledim de son yanında yazmışlar aytmadım. Ana şu an Bekreve'deki morda geldim. Yani Angara. Şu an için aylam çıktım oğlanlar. Hemme hatta nerede gıt maşinler oluyor? Kia, Ford, Hyundai, Lexus, Toyota hemme badır. Gıt maşinler ama gıt değil maşinler ama. Lexus'un GS ama 25 son küçükken Camry'nin mordası zapçaşlar badır. Men şu yerden nomer koyacak. Hazır size de korkut. Cız tavırlığın zapçaşlar nerede var? Belki tutup biləniz Akkolun özünü de badır. Hiç mesele yok. Cız tavırlığın hemme zapçaşsı var. Hazır kabiriniz aydayan 5 yıl garanti öyrələr. Digilen yaqdayımda näme? Nerden zapçasını tapar? O mesele yok. Gelýäňiz zapçaşlar ba arkayn olun. Yani elbette digilen yeriniz garanti değişliler. Digilen garanti olur diýär. Feridin hemme sidenyalar diýen ba Toyota, Lexus, Hyundai, Kia näme istesen torpedalar, zapçaşlar, motor, korobka, lüboy detali maşinin lüboy zapçaşy badır. Ana oğlanlar edil Dubai'ye gelen yağlık. Seyret. Ford Explorer. Lexus ES350. Avalon. Seyretin yerinin Dubai. Ana bär geliniz alyanız. Mesele yok. Hemme zat kapılar. Titanic Avalon. Ana. Hemme mordalar, hemme zapçaşlar. Priborlar 500 manattan var. Serden hemme zatda nerede tapmayan zadınız bağ olsa şu yere yutut bilen. Airbaglar, rullar, hayt maşin gerek. 100 manattan pakrişkalar var. Optimum berenler oğlanlar optimum alıp bilənseniz maşin işleyenler hökman Dubai'dan, Angar'dan, berden zakat etmen balardan düşünüp optum edil başti şu Dubai bakadan alıp gidip bilersiniz. Oğlanlar ak olunkular. Sonuçta arkayncan edin men adım verseniz de 10% da çinli skitke olur. Şu an biz Gavers avtostanka var otur otayda. Примерно 10-20 km. Barya sadır şu otay. Şu an yolla barla oturna. Maşin yol tutuculuğu da qatma vurdum maşini. Şu an biz tünün gedilen sürüp oturuyoruz. Hazır bundan öň bolar, bundan soň bolar bilemok. Tünün gedilmediğinden sonra. Abişni magazinde satılan ýagdaý var, ana şonam sürüyoruz hazır. Bunu hazır men Yürüyüp Prada bilen deňeşdirmän barýan olanlar. Prada, täze Prada bilen deňeşdirjek. Görelin nähili, haýsy has gowy. Şu an haýsy dolanlar şu Prada bilen deňeşdirip goraýdy. Çista dilentres Prada bilen deňeşdirjek. Ondan soň bu maşin guma salarys. Näme üçin tüýnük edilmedi guma salamyz ok. Sebäbi olar täze paket maşin, olar satdykda duran maşin. Bu bolsa uşa sürüp ýören maşiny. Häzir guma salarys, emmerik test ederiz. Men özüm gatga gordum Veneshmiyden da maşin. Ählapdalyň maşin gordum. Sürülüşi, yol tutuculugy gatga goýup biz ýolun çykarsa nolun ýüzünden barlar, hemme barlar. Bu gapdalma seret görüşüňiz gumdur. Gumada girersiz. Şu wagt Gavers'ten kaýlyk. Ulustan kawa ulanır. Prada'dan biz aýratyn abzor alar, sökma, suratda biz alaýym alany. Prada'ny. Justawr näl wapşa goňuňa ýaradymy? Ýazyn kommentarda meni gowgurdym, dogurmaýsam düşesim men şu maşyndan. Häzir reklamadyr bu, satjak bolýar, oňarak sat pikir edem. Oğlanlar bilýärda maňa satylsyn, satylmasyn işim ýok. Ben öz pikirim gowgurdym maşyny. Ne häzir Prada'ny görelim. Dedim hemme ana Prada'mız. Dur, garaşyp. Emne şu Prada bilen deňeşdirelim. Gavers stoyanka diýenim, Aşgabatda ýerleşik. Gavers Automarket seredin ulanlar. Lüboy maşin var. Paket, sürülen, sürülmedik.
haylandırılan hemme komplektatsiyasy. Ana abzor eden Mitsubishi ma Outlander görýän paket olar amma. Täze kamera amma bahalaryna bilemok. Ýöne için aylanaly. Bahalaryny men şu ýerde TikTok we nomerlaryny goýaýyn, jaň edip soraýyn, haýsy maşyn gerek bolsa. Reklam edel, oglanlar üçin çista podдержка seredin. Jeep ana bajar sada seredin aro, görýänmi? Täze kameralar hemmesi vardır. İsteseniz panorama 42 000. İsteseniz prostoy bu yönü yemlenen panorama däl. Menen panoramam gaýtdy. Bildiren panorama däl. Bu 39 000. Paket. Seredin bu gatlarlar Lexus option Crown mı? Crown'a abzor ettik. Kanalla badır. BMW'nam gördüňiz. Salam. Bu mägdäýler öňetme. Jansar işler oý. Ana oglanlar arkaýyn habarlasyn. Näme gerek bolsa nomer öz işleýän nomerlaryny beriň maňa, jaň ederler oglanlar. Haýsy maşyn gerek bolsa habarlasyn. Ananda ýöredik biz. Taýja bolun. Taýrakasyn. Aha. Şu wagt gäwürs avtomarket elim. Ýürüýte siz üçin şu maşyn Prada bilen deňişdirjek. Oglanlar внешний видна seredin. İkisiniň hem Jitawr hiç ýyl ýyza galanok. Ýöne bileňim näme? $60,000 bahasy şu paket Prada, bu da paket Jitawr. Bu da $30,000. Bu $30,000, bu $60,000. Diýjek zadım ikisi gymmat, iki sanjy Jitawr alyp bolýar-da. Bu baha $60,000 gaty gymmat. Hawa Prada legendarny maşyn aýdarsyňyz dogry, mesele ýok. Prada öz nadýojnulygy, ýumşaklygy bilen adamyň söýgüsini gazandy da ýöne Türkler aýdýar abartdylar diýip. Bahasyny abartdylar, şular dogry aýtdym men. Realna bot baha невозможно gymmat. Näme üçin diýip sorajaklar üçin teredin. Ana kapodumuz $60,000 maşyn. Yedinci. Görýäňmi şunu? Durana okşa. Yedinci. Prosto ýöne şu zatlar var. Dakarsyň aro bolýa. $20,000 maşyn olsa, ogram diýjek ýöne $60,000. Bu Prada'ny biz aýratyn ul abzor alarys. Şonu Prada barda has köp zada edip berenler. Şoňa 2 sançyk açarjyk diýil ýa. Ne seredin? $60,000 maşyn. Diňe luk. Bada maruçnoy. Luk açyk goýun, haça bir açyk owadan, olsun Brown salon mesele ýok. Owadan ýöne Camry var, täze Camry sidenýasy. Camry bilen Prada deň bolmaly däl, şoň içiniň materiallary deň bolmaly däl. Sebäbi gymmat variant. Ruly owadan, iň halandadyň ruly, mesele ýok owadan. Ýöne prostoy. Serdin aýdym diňläp barýaňyz da. Haýyrlatjak bolsaň ana şu ýerde. Serdin skor, ana şeýtmel, eplenip. O da oram. Eşdäňsiňizler? Paket maşyn. Özüňiz eşdäňiz, sel. Paket maşyn gatam da demek çalajat. Paket maşyn. Niýerini ellesem? Predratsiýa etip bolýar. Men ömrüm 1000 ýyl predratsiýa edemokdum. Hawa JBL audio sistema, yumşak, mesele ýok. Motoram nadýojny, option ähli gapdaly, nadýojny maşyn bu ýöne. Şu materiallar näme üçin beýle arzandan edildi? Näme üçin beýle kaçta, pes satdan edildi? Muňa serdiňa? Gönü plasmas. Hiç sat ýok. Prosto plasmas şu. Täzece maşyn plasmas durşuny näme üçin beýtýärler? Tarpeda yumşak. Bärni plasmas etdiler bärde, proyeksiýa çykýandyr bärde. Bolýa plasmas etdiler, oňa düşündim. Käwat berilen soragda, näme üçin arzan maşyny sen öwýäň, gymmat maşyny döwýäň diýe. Gymmat maşyna köp pul bereňde, şol hemme zat bolmaly, hemme zat. Maşyn gowy paket mesele kim alsa hemme zady ba, hakyky maşyn gowy ýöne şu zatlar bara, ýaman bir hile bu. Men özüm äli içine $60,000 berip şunu alınımdan $30,000 Jitawr aljak. Imni Jitawr T2 bärde 2.4'lük turbinli motor gowy ýörýär, mesele ýok. Ýöne
hiç çile dağılı nokta hem funksiyalar gatkan bilen şunna ba funksiyon bu maşinada var. Yön ikisi arzan. Kaçtı näme diýersiniz bolu? Bärde 5 ýyl garansiýa berilýär motor korobka. Ýadyňyzdan çykarmaň. Bärde ikilik motor. Ýöne öz galy. Şudatlar meleç ýöne gowdara şudatlar bolsa da ikilik motor 260 atym güýjüdür. Hemem 8 skor bilen Russiýa üçin edilenen ba. O taýda 245 atym güýjü we 7 skor robot korobka gelýändir. Olarda ýa-ni aýtdym, olarda gazma meselesi bolýar. Bularda o mesele ýok. Bu has gow kaçystysydyr. Jytawrun has gow kaçystysy. Ors blogerler söýünýändirler. Dillerlerinde näme üçin bize iň pesini getirýäňiz, näme üçin has gowsuny getirýäňiz. Bu eýlek ýurtlara eksport edýär Hytaý. Şo kaçystydanlar ýadyňyzdan çykarmaň, şolaryň ikisini tapawda bular 8 skor, olar 7 skor gelýändir. Näçe skor köp bolsa da bilşiňiz ýaly ekonomik bolýar maşin az ýakka. Inni bu maşynyň tek ýolla sürdük. Buny ýoluň ýok ýerine sürmeli. Häzir ýoluň ýok ýerine sürýär maşyny. Ruhsat derdiler, polnu bizinki bu maşin. Bärde siz $30,000 verip panorama alýaňyz. Näme de? Na. Yumşacık Prada'dan atliçasını gorkadyna tapawdyny Toyota kompaniyasy soňky döwür wapşe zadyt başlady. Bozda da köp zadyny has ekonomi edýärmi düşünemek. Serdin Hytaý maşyny vida seredin prosto. Şuň salonuň owadanlygy ýanky Prada bilen deňeşdirende hiç ýyzagalan ok ýöne na vkus i цвет tavarshanet her kimin öz owadan görýän zady bolýar. Şoň üçin haýsy üçin has owadan ýadyň bärde bizde Sony audio sistemadyr. Prada'da JBL audio sistema. İkisem gowy. Mesele haýsy has gowy bilip biljekkä ýöne ikisem gowy Sony'da o JBL gowy. Inni maşyny sürelýän. Bu maşyny ara degreýän degip bolan oglanlar. Maşyn duruşuna kamera, näçe kamera bar bärde bilemek, 360 gradus alýanlar hemme zat. Şu wagt men çykyp barýan, näder men size monitoram görkezip görürsiňiz. Panoramany açalım, ideal bolsun, köpetdaň etegine şu panoramany setkadan soň rol bilen şu açarjyk meňdeş. Gördüňizmi? Jutur alsaňyz, indi jutur almak islenseňiz, jutur diýen tapawy ýok. Taý kalın. Şu ruçnoy ýöne ýaman. Hytaýlar ruçnoy şu ýerde goýaň, näme üçin şu ýerde goýdyňyz? Ana minusy. Reýle gaty minusy ola, gaty ýüregiňe düşýär. Her parkovka goýanda ruçnoy basylýar. Öwrenşmedik da bilen taýňa. Häzir oglanlara maşyny tawşyraýyn men Prada'ny. Пристегните ремень безопасности. O, bala gördüňiz ana ýatda. Orçada gurulýandyr kıstaça bir men dakar elbetde. Şu styankaň içinde bärde de hemme maşynlar bar ekeni. Aşgabatdakylar gäbir hafta styanka bardyr. Edil bazar ýaly gelip saýlap bilýäňiz. Gelin görüň. Maşynlara görüşüňiz ýaly. Hemme maşyn bar şu ýerde. Na, parkovka goýan. Avtomat öz ruçnoy da edýär. Men da geçirip turjak bolsam giden ok. Ruçnoy ýene basmaly. Çakyn çykdy. Inni howpsuzlyk kirmeýän dakka sowlandyr. Operatorma da dak deyin. Innisi de hakiki test drive başlaýar. Ýanky mundan öňkü bolan zatlaryň hemmesi giderek. Hawra yakama görýäňizmi? Polnu çyk. Täden ýakalkan görýäň. Ana, motorda hemme zat çykýar şu motor. Abatda ýapdy sen ha. Motorda
kola. Yaptır komaner kirmelge. Çıkıp şeyle giydim. Görüyorsun bu maşının Nolan yüdeçenli bu maşın 8,5 sekundda çıkanlar. Yönü şunu 8 sekundda çıkar alet böyle. Salon. Hazır şu gumu çıkacak kolyasta. Böyle gumda test edeli karopka gaz yağmı. Gazan olsun. Yürüyüş o maşının. Bu maşinimiz bizim Aşgabat'tan Özbekistan'a gidip gelenler. Öyle mujasörlerin gören içine hiç tıkırdı yok şu an. Ne ki zaten düşen hiç ses yok. Çukurları gömmeye yol ya mesele kozat koyup. Yani şu tuning için biraz gatırak. Hatta tuning edilmediği has yumuşaktır şu maşinin. Şunun için siz tuning edilmediğini alıp bilersiniz. Tuning dapalın için uca elbette tuning için dapalın içinde pul alıyorlar. İsteseniz tuning emet bileniz. Edil şu yağdaydı bileniz. Mesele yok. Bu masal biz bunu seyredin ya salyan yerimizde. O Parktroning vardı. Bu ağaçlara Parktroning işleyip senem kaçtı. Mesele oğlanlar. Maşin hiç şey. Skoru geçişi gat çaltı geçişi. O da aktarını koyurdum maşinin. Yine demin bu maşinimiz bizim polnu privat'tır oğlanlar. Sonuç için arkayın oğlum sen yerine de giyip bileyenin. O yerde ne için mesele yok. Maşina crossover'len vinodorожнюю birleştirdiler. Crossover'len vinodorожнюю tapağından siz biliyorsunuz. Crossover böyle şeker için. Aslı edilen crossover şeker için edilen. Vinodorожнюю böyle yolun yok yer için edilen. Ana şu esas tapağıdı. Vinodorожнюклар основной rama olup gelen rama mesela Ford zaten anlaşan. Hilux ramadadır. Bunlar da kuzvadır. Bunlar crossover olup giden ana şu tapağıdı. Crossover bilen vinodorожнюю. Burada öğrendim şu maşinin oğlunu yüzden 8 sekundda çıkartıp böyle aslında 8,5 sekundda tormozdan gaz basıp duruyan ondan sonra tormoz ayırayan oluyor. Biraz çaltırak var da. Yani o etti ama motoru duyandır orası karesi var. Benden çıktı olan o. O hayaller. Gatı. Şu maşinin minusu hemmeden şu televizorda olmuyor. Yönü bir kaptalan kovam ol ha. Yönü şu hayırlı yançan var ha. O derleyen der. Uğraşam da o bizim öz adımız. Üniversite dinmeli yer adı için. Bu maşını puan düşünmek için üniversite dinmeli. Şu mentoru öğrenmeli. Şu maşinin şu mentoruna hem de atmadır. Ne mi isteseniz bak. Hem de adam şu yerde sağlanılıyor. Ana ahlajlarına na bezdorожье var. Yürüyüş yol kızma değerli. Pastayana ventilatör işlep duruyor. Ondan sonra seridin berde su girleyendir. Şu funksiyon basya sabit. Şu basamızda maşinin uca su girip bile yönü beydiken polmu su değerli. Bir tirinin yukarıkçeni girip bile. Şunu basanda öz avtomat. Ona basık biz bullshit radi yap ya. Opsiyon motorda doğruya da teknikan öyle. Yönü şunu basıp sürsen maşin var bir şey çeken o.
düşünüyorsunuz mu? Yapıya sever. Şonun için şunu basmalı der. Onun berde yukarıdan düşüyordu. Büyük yerden düşüyor ama maşin bilyantı sürk görünür. Yukarıdan saklamak kıyına bir hitayip var. Bunu olsa öldü var ediyor. Sağlam çıkmış ya. O funksiyonu var. Ondan başka da serdim berdeki funksiyonları. Ana. Garda sürülen bir. Gum 2. Daş gerden sonra 3. EK 4. Abışını şehirde sürüyorlar. Normal rejim da şol. Sport rejim ama eğer sport rejimde bir sürük görmeli. Ne bir sport rejimde sürük görüyorum. Yani biz abışını rejimde sürtük de. Yürüyüş o maşina. Особенно sport rejimde. Ne hildiğin razgonu haylandırılın dik daja 1 sekund çaltım çıkyandır haylandırdan bular. Haylandırdan çalt çıkyandır 1 sekund. Yol tutuculuğu haylandırılın den. Şu maşina eğer biz haylandırılın arkayın den yapbiliriz. Hiç mesele yoktur haylandırılın. Lüboy kaptırlayın maşina den yapbiliriz. Hiç problem yok. Arkayının nasıl bir trasada sport rejimde sürtmeli. Ehli kaptalayın, haylandırlığını değiştirmeliyiz. Ne için biz bu maşin haylandırlığını değiştiriyoruz? En popüler crossover bizde. Yani haylandırlığın biz paketini alıp bilemde var şu baka. $30,000 haylandırlığın platinum ile değiştirmeler var. XLS ile değiştirmeler. Sebeberde panorama var, hem fonksiyonlar var, ul monitor, ödümü böyle yapalım. Ekraptalayın bu maşin sonuçunum imini haylandırıp platinum ile değiştirelim. Haylandırın platinuma primera şu Türkmenistan'dan bakalım $30,000. Bu maşin paketlerdir. Bu maşin uca türlü yani aytma Özbekistan'a gidip geliyor. Şu yerde kuma girilen yer var, hitler var biz bilemiz yok. İnni etmez adamız. Rejim bu modu içeriyor. Dedim bu modu giydik. Hayır Rammstein. Verden tippe throw kids. Appes gerne als gibi throw Young et men şua erken büyüdü. Düşünürüp durna neke life. I'm in a girl. I'm in a girl. I'm in a girl. I'm in a girl. Kaydın zaman I'm in a girl. Armanım yok elimde Armani koynuk. Almayanın koyunu gadı hovluq yanıyor. Gözümüm kızıl görünen o gözü. Olanlar bumda test ettik. Bumda öldüm gatı over göz maşin. Mesele yok. İnni dağda test ederiz bu maşini. Şu at baran yerimizden özünüz görüyorsunuz. Dağışlıyor. Realne koyuyor. Şu öz abzor eden maşinamın içinde alasım gelen maşinanın biri şu. En has beter alasım gelen. Bu maşin men alıp bilen näme ulanasım gelen? Vinodorожник kökmünde. Men aytdım size, crossover men kan halap param yok. Crossover alayın yağdayımda da men vinodorожник kökmünde ulanmak için onu da nasıl idealni bolýar. Внешне види. Hakiki молодёжный maşin. Внешне види. Aydaýyn. Etil bu maşin bizden tuning edilen has oğda.
Bulan tuning edilmedi ama odan tuning etsen etmesen odan istesen doполнительно pulun olsa tuning etsen bolýar. Ýöne etmesen hem bolýar. Sonsuz ama odan naray maşin. Aydan gözüňe bakarak balygy, dağa, çöle, guma gitmäne. O bir ýerde bir geçerýär ýer bolsa şu maşin geçýär. Haýsy crossover bilen ýaşdyrjak diýseňiz, ýaşdyryp bolýandyr, ähli gapdarlaýyn. Hiç ilgalan ok, lüboy zatda, yumşaklykda diýsen, ýol tutuculukda, geçijilikde. Bärde, ýa-da aýtdym size, crossover bilen vinodorожную garpdyrlar. Bu crossoverden vinodorожныйyň zadyny isläpdirler Hytaýlar. Ýöne elbetde ol bolmaýar-da. Ýöne maksimum alpdyrlar. Egerde siz hem dağa, hem guma, hem mer maşin sürmek isteseňiz, siz üçin universal maşin gerek bolsa, Jetaur T2 sizin hyzmatyňyzda. Baha $30.000. Aýdana, men liçna özüm üçin $30.000 kän pul. Ýöne $30.000 käbir adam üçin pulum der. Bu maşin uja apkat geçirli, şoň üçin basyp bilýäs biz arkaýyn. $4.800 kilometrda uja geçeni. Nolan yüzünden barlaly, biz sport rejimi oýup çyk. Sportumuz bolly. Alanma. Kumdan çıkamızdan soň şähere girmeli. Maşin şu at morka koyduk. Ýuýas başlady, şähere gidýär. Ýa-ni görkezmedik zatmy bolany, lesença çykmadyr munda. Allan özüň ýuwanasyň ýokarjygyny ýuwmana. Beýik zada ýöne otirlen goýlandan soň. Bugun ikinji günümüz Jetaurda. Siz häzir abzoruň soňuny görersiňiz, soňuny goýjakmany men. Bugun ýürüýte galym Jetaur kompaniýasy rozygryş eglan etdi-de. Jetaurda bir goýja video ýasamaly. Çista şoňa gatnaşyp görelidik. Göreli nesibämizde bolsa Putyovka we Şanhaýa bir hepdelik. Ossa giderse aýlanmana. Ana şoňaly bugun polny sürtýärmen maşyny. Men liçna özüm gatda bolýan maşynyň her hilçe sürüp gördüm. Yürüyüşün dadyny haladym maşynyň. Bugun uja başga aşşeýne sebäp men şäher içinde sürüp. Şäher içinde bu maşyn näli? Bar hiç aýdar aldaýdy. Rälne maşyn bezdorожье. Bezdorожьеda, ýani ýoluň ýok ýerine bu maşyn keyip goýup. Ona massaj edýän, ýa massaj etdirýän kaby. Şu da çaşlar bana oturdum massaj işletdim bolly. Başlayan massaj. Pol masajına başladı. Mesele yok. An o zatlar gowy interior gowy oğodon hemme zat gowy haladım ýöne asnawno bezdorожье üçin maşyn. Realna maksimum vinodorожную ýakyn edipdirler mana. 80 cm ýaly şunu suwa salyp bolýan maşyn hissat bolýanlar. Gidroudar almaýan maşyn. Şu wagt ikinji günümüz Jetaurda aýlap dört daşlyga barlamany geldim. Vapşe mesele yok. Häzir reklamadyr, pul alanlarda teper kim bir zat fikir eder. Oňnalyk ýani. Liçna şu wagt özüme de gürleşmän, ýani özüme satyn albala. Görelädir. Heme bärik soru bol, heme uslowiýalaryny öwrenjek. Men ýöne ilmi sinyal ýani. Hakik bezdorожье. Ýol ýok ýerine mesele yok. Hiç de problem bolar. Maşyn ýürüýdi. Daşy rejim var. Şoňa geçirýän ha. Bolly daşlaň üstüne bök oýnandy da hiç duýduran ok.
hiç şart Highlander. Şunu eden var eden nanay. Bu ikinci günün bir bölücük. Bunam vidan bir ortalarına bir yerine koşup koyuyorum. Garda test edecek to gar eridi uşa gar yağda irden yön eridi biz turup gelýänçek. Geçattık da şondan. Ana olanlar kim alsa nesip etsin ölerine bakma degen maşın. Ventilator işlep duranlar oğlanlar kızım dip soruya yok men özüm işletdim bu ventilatorı. Näme üçin işledýän? Şol karopka gyzyar meselesi var ha. Şol bolmady ýaly işledýän şunu ana. Ýerýäňiz seredin. Ana. Şunu şey dip çykyp söylýäňiz da. Bolly. Häzir ötçä ol. Maşyn gazanok. Hiç şel avtomat. Ana östü görýäňizmi? Maşyn gazanok. Hiç şel karopka sam gazanok. Gülýäli. Şu mesele çözüldü dedi. Benim şu mesele çözüldü mü kadip yürüydü. Alqaytdım. Ana maksimum oğlanlar barlap bildiğimden barladım. Bundan ötürü bu maşina mäder ödümük bolsun ödüm satın alayın. Dakansa kötü da gider. Gıdıp birda tutuk verse getirip garantiyalı oňordur. Mesele yok. Hemme de adam videoda olar. Men bu maşini alsam nesip bolsa hemme de çekecek. Elini gowurdum videonu hemme zaten ählapdalayın massajsizliğine hemme de gowy maşinler. Halamadık zatlam gatı kendel doğru saysam. Halamadık zatım az. Bu maşinin minusu ba yönü plusu onun ken. Şoň üçinem hemme minusunu yapýar şu maşin. Şu adın oğlanlar avtotarmajeniýa bardaydypdyr men size. Görýäňizmi şu funksiýany işletdik. Ana dağdan aşağı düşüp barýar. Nädip zadeda özü avtotarmajeniýa bilen düşürýär şu. Özü tormuz berýär maşinin hiç tormuz asamakdan görýän gazy basyp barýar. Funksiyonlarının işleyişi farklı ya. Polnu maşin nehil beykten düşey tapavd yok. Abzorda yani eşiğimi halan oğlanlar var. Nereden alın diyeyim. Ona serdin oğlanlar. Behiş toy hizmetlerinin alarından düşüleşiği. Bu eşikten başka da toy için ehli hizmetler vardır. Aşağıda numarini koyacak. Toy edýän oğlanlar, öýlenýän oğlanlar. Aşağıda numar koyacak. Arkadan habarlaşın, eşiklerle karedin. Oğlanlar bu maşindan üstüne dapalnitin bagaja moýup bolýar. Dapalnitin ol spalnam goýup bolýar. Birgiden zatlar vardır şoň üçin hemme sorawlar size ak ýolda jogap bererler. Ana oğlanlar, şuňa alap zor boldy. Göwnüňiz ýaranmasa like, kommentariýany goýmaň, unutmaň. Indi size soraw. Haýsyn has gowurdyňyz? Tuning edilenmi ýa-da zawodskoy gelişmi? Ýene modeller gelýändir nesip bolsa hemme zat ak ýolda. Ak ýol biz bilen galyň diýe. Nesip bolsa täze modeller gelse de başka da maşinler gelmeliydi. Olar gelse de geler biz hökmasy uratda abzora. Başka da komplektatsiyalar gelse onu da geler abzora. Size gyzykly bolsa geler test eder. Gowdady işleşmek oğlanlar bilen gelýän maşin aljak, men test etjek, öz pikirimi aýdýandan öwýän däller diýsen, şoňa da razy bolýarlar. Mesele ýok, hiç wagt maşin öwdýänoklar Allah test edip beräý diýip haýst edýärler. Şoňa alak diňe test edýändir biz. Hiç ýagdaýda övmek bolanok. Yani kalby övmäne münasip bolsa elbetde öwülýär. Liçna men öz pikirim olanlar şu ýerde maşinlar bahasyna degýär. Iki maşiniň bahasy $30.000. Yani şuňa zawodskoy variantda $30.000. Muňa tuning bolsa biraz gymmadyrak bolýar. Onu uje ak ýoldan özüňiz düşünşiň. $30.000 degýär. Degýäniň sebäplerini aýtdym ýa-ni maşiny hem vinadarojnik hem crossover edip bulanıp bolýar. Vinadarojnik crossover ikisini garpdyrlar. Şäher üçin bolýar, şäher daş üçin bolýar. Lüboy ýer gidip bilýäňiz. Mesele ýok, başga ýurtlara arka turup gidip bilýäňiz. Sebäbi bu maşinler Özbekistana gidip gelinýär. Hiç şeýle mesele bolmandyr, ýa men soradym, şondan soň hada goýun geçdim diýsem, ýok, hiç sad ellemedik diýdi. Значит, maşin dostoyny öz bahasyna. $30.000 şu wagt primerna Highlander 2019-yň platinumyny alyp bolýar, 20-21 hem daja platinumyny alyp bolýar. Seredin Highlander imini platinum bilen deňeşdirmelidir many. İkisini deňeşdireňde Highlander ady belli, hawa Toyota has biz gowunan ýasaňa nadjojny. Jetorun ady pesirek ýöne paket maşin hiç ýyl diýim ýok, hiç ýyl kraska da ýok. Zawodskoy kraskasy, zawodskoy zatlardyr, hemme de zawodskoy bolup gelýär. Paket jetor alýaňyz ýa-da platinum Highlander alýaňyz, haýsyny alardyňyz? Men şunu alardym. Taý ikini imini gaterot gowurdum, bilýänsiňiz uje. Videoda kendiňe de gaýtdym men size. Galanam sizi rişad etmeli. Pul sizinki özüňiz rişad edin. Haýsy kim öz kusy bolýar, kim nähil maşin halýar, onam kommentariýa ýazyn.
Kim nähil maşyna alas gelip berän bolsa, her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.